52-nji lete terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ýol mysalaýan azançysy diýýänim, ýaş oglan biz o wagt. Aý şi 13 ýaşdyr, 14 ýaşdyr, metjitden galamzak tüwelemden şo wagt. Onsoň metjidiň azançysyna aýdypdyrlar ki palanyň sadakasy bar. Şony elan etmeli. Bu da häk sadakalardan. Onsoň şony tekbir aýtjak bolupdygyn agşam namaza, şu agşam namazdan soňra palanyň sadaka diýip aýtjak bolýar. Aýtjak bolýar dil çolaşýar. Adamlar da pyňk-pyňk muňa gülýärler. Ýene aýtjak bolýar, ýene dil çolaşýar. Ýene aýtjak bolýar, ýene dili çolaşýar. Ohm gülmändir ýa adamlar biziňkiler hem. Onda da bir ýaş oglan ýöne men gördüm. Elini ýüzüni tutup aglady şo. Ama men namazdan soň gürleş şol bilen sen ne agladyň diýdim. Millet gülüp başyna gaý. Sen ne aglaýaň diýdim. Onda men bir lehze gabyr ýadyma düşdi şonda. Şo tada üç tane sorag bar. Men Rabbuk, me dinuk, men nebiyyuk. Rabbyň kim? Diniň näme? Pygambaryň kim diýip. Men şony dilim çolaşsa men günüm näme bolar diýip. Şonun ýadyma düşdi diýýär-de, diýýän. Allah Teala goraýsyn özi. Bu gün dersimiz öň elbetde bir aýatyň hakynda söhbet açdyk. 195-nji aýat Sure Bakaradan bu bir de 196-njy aýat çekiji inşallah dersimiz. Ol aýatyň hakynda awal gürrüň açdyk. Ýani kädatda bolýar beter möhüm bolýar. Beter gerekli bolýar. Oň hakynda hakgaýyp bir düşünme gelme bolýar. 195-nji aýat Allah tebarek we taala Sure Bakarada infak etmekligi aýdypdyr. Ýani Allah Taalanyň ýolunda harç etmekligiň hakynda söhbet açypdyr. Geçen aýat näme? Wa qatilu fi sabilillah. Allah'ın ýolunda urşuň diýipdi. Jihad etmeli ýani. Yzyndaky aýat hac etmekligiň gürrüňi. Mekgä gitmeli, umra bar. Şu suratynda temettu bar. Emma arada Allah tebarek we taala we enfiku fi sabilillah. Allah taala ona harç ediň diýýär. Jihad bilen hajyň ortasynda näme gelipdir? Allah taala ona harç etmeklik gelipdir. O näme diýip, şony şu wagt aýdylýar-da, en-nawm ahul maut diýýärler. Uky ölümiň dogany diýip aýdylýar. Eýni uky ölümiň dogany bolşy ýaly, sen şu uklaýansyň, ýatyp galýarsyň diýip ölýärsiň. Ýamaşsadan ýene direlýärsiň. Zorça bolup dugy. Şoparym uky ölümiň dogany bolşy ýaly, enfak da jahadyň dogany. Ýani eger Allah Taala ony jihad etmek bolsa, kafirler bilen uruşmaly bolsa, muhtelif jihad ba, haýsy bir jihad Şoň gapdalynda mal harç edilmese, şol ediljek jahat çe tüfeň bilen bolsun, gylyçlap uruşmaly bolsun, diliň bilen uruşmaly bolsun, galam bilen uruşmaly bolsun, gadam bilen uruşmaly bolsun, Allah Tagalaň ýoluna. Şuň hemmeniň gapdalynda näme bar? Mal bar. Mal bolmasa şu ediljek hereket akym galýar. Akym diýen näme? Soňy bolmaýar diýip aýtdyk. Yzy bolmaýar şoň. Enfak ahul jihad. Jihadyň näme şonda dogry bileje dogany. Gapdaly şo bolmasa ýol almaýar ýani. Otam şu taýdan hamana şu hesap etdi Gazany özi. Kafirler ýerden ýerden dokulyp başlaryna gaý. Näme gerek? Mujahitler tapylypdyr. Jandan geçen, malyndan geçen, oglan uşagyndan geçen, ýer ýurdundan geçen, hemme zadyndan geçen tapylypdyr. Gapdalda näme gerek şoňa? Mal kömegi gerekde. Janyna ola goýupdyrlar. Indi işte gapdalda näme gerek şoňa? Mal gerek, bilýän. Mal bolmasa, gaýratdan gaýratly adamda da jihady öwürip başarmaýarlar. Sure-i Tobede gelýär. 92-nji aýat okydy. Sure-i Tobede Allah tebarek we taala Sure-i Tobede nägadar ady musulmanlary şo zamanda pygamberimiziň wagtynda Sure-i Tobany indirmek bilen günä ursu aýdy goýapdyr ýani. Häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenleň bar türkmen bir zat bolsa palan ýerine açypdyr diýär şolaň. Şonuň tam palan ýerine açypdyr şo sada. Emma arada muhlis muhlis sahabalar barmyşdy. Muhlis muhlis sahabalar barmyşdy. Şo muhlis sahabylar gelip ýa Resulullah, meň aýagulagym ýok. Maňa gatyr bolsa-da. Indi eşek-de Hejazda, Mekgede çyndan eşek bolmaly ha ýöne. Ol tefsiri Kabuli diýipdir da, der Hejaz har nis harjan es diýipdir da. Eşekler çyndan eşek bolmaly, da ýok, heý gören. Ýa Resulullah aýagulagy berseň da, gatyr bolsun, eşek bolsun, at bolsun, düýe bolsun. Gelýärler ýa Resulallah şeýle şeýle we yhlaslary bitin. Gaýratlar janyna, janyny eline alyp gelýär. Oglan uşagyny yzynda goýup gelýär. Mal mülk hemme bar dagyny alýar edafa zat. Ýok indi öýde nagyl ýeser bardyr. Hemmini goýup gel nirä gitjek jihada gitjek. Ýöne näme ýok? Harç ýok. Allaň ýoluna gitjek harç ýok. Onsoň Pygamber Hudaý mende-de ýok diýipdir diýýär. Bak olsa men-de berjek. Gözünleriniň ýaşyny döküp diýip yzyna öwrüldi diýýär. Wa la alallazina iza ma atawka litahmilahum wa la alallazina ol bir adamlarda günä ýok diýýär Hudaý Taala. Iza ma atawka wagty ki Muhammed Mustafanyň ýanyna geldiler. Näme üçin? Litahmilahum aýagyna gerek ýa Resulallah diýýär. Kulte ma ajidu ma ahmilukum aleyh eý Muhammed Mustafa sen aýtdyň mende-de aýagulak ýok diýdi. Tewellaw yzyna öwrüldi diýýär. Wa a'yunuhum tefidu mined-demi hazanan narahat gözlerinden ýaş düme düme bolýar. Näme diýip? Alla yejidu ma yunfikun. Allahyň ýolunda harç etmäge zat tapanok. Yhlas bitin, niýet bitin, batyrlyk jaýynda, gaýrat jaýynda, hemme zat jaýynda janyny eline alyp barýar. Öwürmesem öwürmäýin, ýöne näme ýok? Mal ýok diýdi, bilýäňmi? Mal bolmasa, ýani barahym, haýsy bir zähmet bolsun näme etýär bilýäňmi? Yza galýar. Hudaý Taala aýtýan şu da, "Wa anfiqu fi sabilillah" Allahyň ýolunda harç ediň. "Wa la tulqu bi aydikum ila tahluka" Özüňiz özüňizi öldürmäň diýip aýtdygy. Helakete oklamaň, ýagny hutkoşi mänewi suratynda da. Mänewi suratynda özüňizi öldürmäň diýip aýtdy. O näme diýip? Şol wagty ki Allah Taalanyň jihad ediljek bolupdy, bir zähmet çekiljek bolupdy, şo tada mal gerek bolupdyka, zähmet çekjek adamlara mal bermeseň, ola gidibilenak. Näme bolýar? Kulen jihad tätil bolýar. Ha, jihad tätil bolýar. Şu atamany galamyň jihady bolsun da. Galamyň jihady bir ulakon nakş oýnaýar dünýede. Şu wagt şi mulhitler we ateistler Fezaýy mejazide internetiň üstünde nagadarha yslamyň eline şöbheler döretdiler. Nagadarha türkmen jawanoglary ateist edip Hudaýdan bizar etdiler. Näme bilen? Galam bilen. Şolaň mukabylynda galamdan peýdalanyp kitap ýazan internetiň üstünden muhtelif guruhlarda Telegramdyr, Whatsappdyr, Instagramdyr nagadarha zähmetler çekilýär. Şoň gapdalynda istidatly istidatly daýaw edermen pikirli oýly oglanlar bar. Şoň gapdalyndan Eger bar maliý kömek bolmasa, internetini alyp bermeklige, başga kibir bernamalar bar, ki şoň üçin klipler dogrulanýar. Şo zatlar alyp berilmese, şol oglan näme galýar? Akym galýar. Etjek işini edip başaranakda. Men şu gözüm bilen gören zadymy aýtýan-da. Şu türkmenleň öz içinde edermen edermen pikirli oýly oglanlar bar, ýöne çonki mallary ýok. Şo ýola zähmet çekip başaranakda. Ýa haman sen şo mekdep ýörtmeli bolsaň, Mekdep ýörtmäne hop sen bir adam gerek-da. Oglanlary üýşüren çaşyran adam gerek. Oglanlary saklan adam gerek. Şu oglanlary saklan adamyň gapdalynda eger mal bolmasa, oglanlary sen orduga äkitmeli. Ýa gezelenje äkitmeli. Teşwik etmeli, tergip etmeli, höweslendirmeli. Şoňa näme gerek? Şoňa mal gerek, bilýäňmi? O zaman şu taýdan şu zatlar biziň gözümiziň astynda bolmaly. Şu aýatyň mukabylynda, ýani mukabylynda diýen men öz şu aýat O tarapda Hudaý sen hem siz Allah'ın ýoluna harç ediň, özüňizi helakete oklamaň diýýär-de. Ýa biz imanly adamlary diýanat ýolunda kömekçi bolmaklygy isläp dur. Etmesek näme? O tarapdan Sure Enfalda gelýär. Hudaý sen näme diýýär? 73-nji aýatynda. Wallazina kafaru kafirler, haýsy bir kafir bolsun, ýehudi bolsun, mesihi bolsun, hawa. Mejusi bolsun, şoňa meňzeş hindu bolsun, hemme kafirler. Wellezine keferu olar ki kafir boldular. Ba'duhum awliya'u ba'd ba'dihi ba'dihine kömekçi. Näme hakynda? Islamyň tersine, Kur'anyň tersine, diniň tersine şola hemme öz aralarynda gürrüňlerde bolsa-da, ýene bir-birine Islamyň aleyhine kömekçi ýöne. Orýan dämi Gazza hakynda näme etýärler? Hemmejek kömekçi dämi? Malata bize näme diýýär? Illa tef'aluhu eý imanly adamlar, eger siz bir-biriňize din ýolunda kömekçi bolmasaňyz, tekum fitnetun fil ard, ýeriň ýüzünde fitne bolar. Ýagny adamlary dinden öwürýän zatlar dörär diýýär. We fesadun kebir. Ulakan bir betbagtçylykdan, ulakan bir fesat bolar diýýär. Näme hakynda kafirler bir-birine kömekçi, siz kömekçi bolmasaňyz şeýle bolar diýýär. Şu taýdan musulman doganlarymyz gawy bolmak gerek, gawulygyň ýaýramaklygyny da alada gerek. Iman getirmeklik gerek, iman ýetirmek, ýetirmeklik de gerek oňa muňa. Ondan şu taýdan her kimde bir gawulyklar bar. Daş töweregindäki gawulyklary ösdürmeklige malyň bolsa malyňdan harç et. Kefiň ötýän bolsa kefiňden. Her kim öz mugyýetine görä dine, yslama, Kurana elinden gelýän kömegi etmekligi gerek ýani. Arada akylada dost oglanlaryň biri Allah Tagalanyň dişinde görüpdir. Allah Tagalanyň dişinde görseň bolýar. Hiç bir meňzeşlik ýok Hudaý Taala hiç bir zada. Osam näme etdiň diýip aýtdy diýär Hudaý Taala. Men bir Allah Taala özüni öwümni huzuryny ehsas etdim diýär. Ona näme etýäň, näme etdiň diýip aýtdy diýär maňa. Ony ýa Rabbi namaz okaýan diýdim diýär. Näme diýjegimi bilmedi. Hudaý Taala namaz özünden üçin diýipdir. Menden üçin näme etdiň diýipdir diýär. Namaz özünden çürim da, Kur'an okuýan özünden çürim, arada tutýan özünden çürim. Bu da özünden çürim, men dininden çürim näme etdiň diýip aýtdy diýär-de. Onuň şu taýdan inşallah taala var, her kim elinden gelýän mukdarça Islam üçin, Kur'an üçin, din üçin elinden gelýäni etmeklik gerek inşallah taala. Ýogsa marahim, ýani nejat tapmaklyk kyn ýani, gaty kyn ýeti ýani. Mawlana İlyas rahmetullahi aleyhiň Melfuzat bir kitaby bar. Şi ol otagda bar. Melfuzat diýeni lafzyda aýdan kepleri. Mowlana İlyas rahmetullahi aleyh şu Melfuzat kitabyny men üç sere okyp çykdym. Jamaat tebligiň adamsy, jamaat teblig älem jahanda ýaýramaklaryna sebäp bolan adam. Otam şoň aýdan keplerini ýatdaş edipdirler. Şoň ulakan tabşyrgysy näme? Istidatly oglanlar bar, edermen oglanlar bar, gaýratly jawanlar bar. Şundan duran enerji özleri. Ýöne güni garyp diýýär-de. Kän başaranak, mal taýdan ýogy diýýär. Şoň şo garyplar diýýär, baýlara kök ederdi diýýär. Palany bärik gel, şo palanyň oňşuny sen boýun al diýip aýdardy diýýär. O garyba zat diýmerdi diýýär-de. Garyba aýtmardy diýýär. Palany sen gün oňşuň boýun al, sen işiň bilen bol. Ýok. Şo ýerde niýeti harap boljakda. Garyp hiç zatdan habary ýok. Ýöne şo barynda adamlara belli bir palany sen on boýun al. Sen on boýun al diýip diýe, şeýdip diýe, diýanatyň ösmekligine şolar näme bolupdyrlar? Sebäp bolupdyrlar ýani. Şu gün bizde şeýle-de. Daş töwereginde sen şu wagt mekdep açmaly bolsa, din ugurda haýsy bir tälim başlamaly bolsa, haýsy bir diýanatda zähmet çekmeli bolsa, şu gerekli zat näme? Başarsaň özüň orta gel, malyň bilen, janyň bilen. Ýo, ýoguňmy? Ýoguň bolsa şol zähmet çekip berenlere näme gerek? Kömekçi bolmak gerek. Fark etmeýär indi biri Gazza gitjek bolsun. Biri haýsy bir kafiriň urşuna gitjek bolsun. Peygamber Efendimiz mübarek hadisi bar. Men jehheze gaziyen fi sebilillah. Her kim Allah'ın ýolunda jihada gitjek adamy diýe bir şun jihazyny ýani teýýarlasa diýip aýtdyk da. Iýjegini, içjegini, ýol harjyny, zadyny hemmesini teýýarlaýar. Ew halefu fi ehlihi. Ýa gidipdir, gidende beremäne zady ýokmuş. Ýöne sen gitseň gidiber, harjyň barmy? Hawa, yzyň men bilen diýipdir diýär-de. Yzyň men bilen diýipdir diýär. Men jahaza gaziyan fi sabilillah. Her kim Allahyň ýoluna gitjek adamy, jihada gitjek adamy näme etýär? Mal taýdan, kireý taýdan, ýer taýdan, içer taýdan, at-ulag taýdan, maşyn, bilt taýdan şoň hemme zadyny teýýarlaýar. Meň boýnuma diýär. Ew halefehu fi ehlihi. Ýok. Barýam hawa harzym da bar. Yzyň yzyň aýgatma yzyň men bilen diýä. Pygamber Hudaý diýipdir, Keteballahu lehu misle ecrihi diýipdir. Eýni şol Gazzada urşup bilen mujahitli ýalak. Eýni şu yzynda galan adama şo forum sogap boljak. Illa illa ennehu la yunqazu min ecril gazi şeyen. Ol sogap beriljek diýende ol mujahidiň sogaby mana 1 milliard bolsa ondan azaldyp muňa beriljek diýdik diýä diýä-de. Oň sogaby özüniňki Bu-da yzyndan galypdyr, aýnan şo suratynda oňa da sogap berjek diýip aýtdy diýýär. O bir hadysda gelýär, Men jahhaza gaziyan fi sabilillah fakat gaza diýýär. Her kim Allanyň ýolunda jihad etjek adamy şo suratynda barahim tamam gerek zatlaryny berse, şo da diýýär Allanyň ýolunda jihad eden adam. We men halafu fi ehli bi haýrin. Her kim yzynda şol adam gözlese, fakat gaza o da diýýär jihad eden adam. Fark etmeýär indi, haýsy bir jihad bolsun da. Jemaat tebliga çykan bolsun hamana. Dogry, mutabyk Kurany sünnet. Yzyndan marahym oglan şoň gözleýärsiň. Ýa şoňa meňzeş mekdep ýördüp durlar. Her bir işe şol işe ugrunda kömekçi bolmaklyk, eýni şol işi näme? Edip bilen ýalak diýen ştada näme mana çykýar musulman doganlar. Onuň şo taýdan inşallah taala elimizden gelýän mygdarça şony alada etmeklik. Her mygdar elinden gelýär. Peygamber Aleyhisselam bir mübarek sözü bar. La tahkirenne minel ma'rufi şey'en diýipdir da. Ýagşy işden hiç bir zady kiçik görme diýipdir. Aý, şuda näme boljak? Ýok, beýle däl-de. Seň ýagdaýyň şo, bilýäňmi? Seň ýagdaýyň şo da, sen ýagdaýyňa görä gymyldamaklyk, ýagdaýyňa görä hereket etmeklik, ýa ýagdaýyňa görä. Hazreti Omar radiyallahu anhu bilen Hazreti Siddik radiyallahu anhu hemişe musabagalar barmyş gözlerinde. Allah Taalanyň ýolunda öwre çykmalydan. Her kim öwe çişmeli. Om jeňge Tebuk bolma bolanda 700 kilometr baryp Medineden gitmeli. Ruma garşynda. Aňsat zat däl-de. Onam şonda Ýaňky Hazreti Siddik radiyallahu anh öýde bar ýoguny alyp gaýtdy diýýär-de. Bar ýoguny alyp gaýtdy diýýär. Hiç zat goýmapdyr diýýär. Hazreti Omar radiyallahu anh malynyň ýarysyny alyp gaýtdy diýýär. Indi Hazreti Omaryň malynyň ýarysy Siddigiň barsyndan kän diýýär. Ýöne kimiňki göňde Hazreti Siddigiň göňde bar ýoguny alyp gaýtdyr da. Şoň üçin biz de elimizden gelýän barymyzy etsek, Allah tebarek we kabul etse, hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Ýöne gynansak-da biziň öz türkmen il aramyzda Enwer ahim İkisi dördüne bergili hemişe. Do dergele uçar diýeli dämi? İkisi dördüne bergili. Näme diýip bilýäňmi? Bary bilen barlaşyp ýaşalmaýar şu wagt. Bir maşyn alýar, hiç çarky bar hamana, ýa dehtony bar hamana, ýa bir dükany bar hamana. Ýa haýsy bir täjirçilik edip ýa, biziň şu türkmen ilinde umuman şeýle. Şu işde bergi edip başga bir iş açýar. O meni oňa, o şuňa özi bir olakan işe, onu oňa ýetirmän gezip ýer. Iki boldum hawan, üç etmeli, o da täze bergi bilen. Üç boldum ham, dört etmeli, ýene bergi bilen ha. Sen iki etjekmiň, aýby ýok. Şu biriňde heniz özüň iý, özüň iç, şu artsyn gapdalla, elle nämeje gapdalla bar, ýene birini açamaz. Rahatlyk bilen bolsun-da. Beýdilmeýär şol, şol bergini kawraşyp gelip ýa-da. Abu Zer Gafari radıyallahu anh galybyny aýtýar, seň malyňda üç neferiň sebäbi bar diýýär-de. Şu üç, üçüň diýe, biri sen diýýär-de, gijä galama, yza galama, ol ikisini diýipdir. Bir gaza we kadar diýýär. Huda bir görseň alaýar, bir görseň beraýar. Ha, bir de oglan uşaň diýipdir. Burada da biziň malymyzda ýerden, içerden ýa ölsek, yzymyzdan bölüşek. O bir de özüň diýipdir. Haýry berýärsiň öňe. Özüň oglan-uşaňdan yza galama. Allanyň takdyryndan yza galama diýipdir diýýär. Öyle. Oňça taýdan aýtjak bolýanym şi günüň şu gynaldan biziň özlerimiz bilýäňmi? Toý da etmeli bolsa bar şu wagt. Özi ulakon äpet ýaňy bir nikah gyýdyk. Aňsatjak. Orta biz düşdük. O tarapda din diýipdi, bu tarapda din diýipdi. O zaman tarap Belgili bolanka gorkýar-da gyz tarap. Oglan tarap-da gorkýar-da. Buny näme diýer hany diýip. Sada usul gürrüň etdik, aga. Hiç kim, hiç kime hiç zat diýmeli. Gyz tarap näme etjek? Her näme etsin, kim etjek? Gyz ne etjek-da? Näme elinden gelse şony et. Oglan tarap näme etjek? Her näme etsin, kim etjek? Ýa-da oglan etjek-da. Elinden näme gelse şony et. Tamam o tamam. Özüň göz etmeseň, riýa etmeseň, çeşmem çeşme etseň belgili bolmakdan ehtiýaç ýok. O tamat tarapda daýaw ýakça biziň özümizde bar gerekkä diýipdir. Palan zat gerekkä. Şu wagt şeş şeýle telewizion nämä gerek? Ýaşaýyş üçin gerekmi? Gerekkä. 2 metr ýarym tagt nämä gerek? Hetmi şu ötelden içerden şu tagtda geçmäpdir biziň. O hem ol mehri näçe diýdi? Mehri 30 million. 30 million näme düşýär? Bir çökemek düşýärmiş oňa-da. Galan näme indi? Galan hemmesi bergi. Kim boýnuna? Aýnataň boýnuna. Ol ol öz güni özüne. Şu zatlar biz özümiz gynaldyk, ha bilýäňmi? Özümiz gynaldyk. Wa anfiqu fi sabilillah Allah'yň ýoluna harç ediň. Wa la tulqu oklamaň bi eydikum özüň özüňiz elliňiz bilen ila tahluki helaketden ýaňa özüňiz özüňizi öldürmäň diýip aýtdygy. We ahsinu ihlas bilen beriň. We ahsinu ihsan ediň diýýär-de. Ihsan diýip aýtdygy näme şe ihlas diýýär-de. Şoňa da Allah'yň ýoluna harç etmekligiň özi gawulyk. Elleň elleň bilen helakete oklamany, Allah'yň ýoluna gaýym durmaklygyň gawulyk. Ýene Hudaý we ahsinu diýipdir diýeni ihlas ediň edeňizde Hudaý üçin ediň diýip aýtdy diýýär. Innallaha yuhibbul muhsinin. Bişek Allah Taala şu ihsan etýänleri gowy görýär. Harç edip-de din diýanyň ösmekligine zähmet çekýän adamlary, zenanlary Hudaý Taala gowy görýär. Hop bu günni gürrüň tökenip sada ikilenji küle mowzu öwez bolýar. Indi hajyň gürrüňi. Haja gitmeli. Islamda dört tane haram aý bar. Üçüsi tirkeşigli bir-birine. Biri o gapdalda ýaty. Biri hem şulay, Erjep aýdan şu adny. Şu Erejep aýy, şuňa da ma haram diýýär. Haram aý diýýär. O ma aňyrda Şewwal bar, aradan yz ýanynda. Şewwal bar, Zilkade bar, Zilhajje bar. Şula üçüsi tirkeşik şuňa mahaý haram diýerler. Haj iki haç bolsun, ýyla onki aý umra etseň bolýar. Onda bir muşkil ýok. Elbetde umra edip bolmaýan wagty şol haç farzyň bir 5 güni bar. Şol günlerde umra edip bolmaýar. Ýyla onki aý sen umra etseň bolýar ýogsa. Emma haç farzyňy bitirjek bolsaň, näme etmek bolýar? Şo tada öz bellije bir güni bar. Şo tada bara hem şony bitirmeklik gerek ýani. Oşa suratynda om hajyň özi de küle üç bölek. Haç üç form haç bar da. Efrat diýe, Keran diýe, Temettu diýe. Efrat diýenlere fakat haja gitjek diýip niýet etýär da, umra ýok gapdalynda. Fakat bir hac etjek men diýe. Bizim türkmen ilerinde umumy näme etýärler? Temettu etýärler, şeýle. Keran diýerler näme? Keran diýen o-da iki zat. Umra bilen hac o-da. O-da birçe parky bar hac temettudan. Şundan baranda bir adam keran niýet etse, umra bilen hajy niýet etýär, umrany edenden soňra ihramdan çykmaly däden. Ihramda gezmeli ta ki ol ýaňky hac farz bitýän wagtlar gelýänçä 8-i, 9-y, 10-y şeýle geçýär näçe gün. Şoňa çenli ihramdan çykmaly däden. Ol gaty zähmetli ýöne. Temettu näme bolýar? Temettu da iki däne haja niýet etýärdiň. Hem umra, hem hac etmeklige. Ýöne mundan baraňda öňçek barýarsyň, umra etýärdiň, hemme amallaryňy etýärdiň. Ha, tawafyň zadyň hemmelerini etýärdiň, soňra näme etýärdiň? Küllen ha. Çykýarsyň ihramdan soňra. Ihramdan çykýarsyň, o hem sabr etýärsiň, gelip ýarsyň, Mekge gitseň Mekge, Medine gitseň Medine, gitseň gidip ýarsyň özüň. Emma soňra näme etýärsiň? Ol hac farzyň günleri bolan ýamaşadan miqatga baryp, ýamaşadan ihram baglap, ýamaşadan hac farz etýärsiň. Üç form küllen hac bar ýani. Şu suratynda. O zaman bu tada aýatdaky gürrüň şi ki awal başdan Allah tebarek we taalanyň tabşyran zady siz hajyňyzy, umraňyzy kamil ediň kim üçin? Allah Taaladan üçin diýdi. Yhlas tabşyrypdyr başdan. We atimmul hajja wal umrata lillah we atimmu kamil ediň al hajja hajjyny wal umrata umrany lillahi Allah üçin etmeli. Ya şundan gideňde niýetiň Allah Taalanyň ryzaýaty bolsun. Ibadat niýetiň bolsun, ticaret niýetiň bolmasyn. Haja gidende fakat halis niýetiň Allah Taalanyň ryzaýaty bolsun. Men mundan gidip otada bir ticaretçilik ederin, falan ederin. Ha, beter ünsüň şoňa berip, ýene bir zat edip niýetiňi haçda haraplamaslyk gerek. Wa atimmu kamil ediň al hajja hajyny wal umrata umrany kim üçin lillahi Allah üçin. Indi bir wagtda bir zamanda indi bir Aýdyljak gep indi ýograk, ýöne Pygamber aleyhisselam dagy haja gidenlerini öwüne aýlanypdyrlar. Öwüne aýlanypdyrlar. Ibermepdirler kafirler aňryk gitmeklige. Otam şonda näme etmeli? Şonda näme etmeli? Fe in uhsirtum eger meni edilseňiz. Barjy gitjek we o hem gylça aýlanypdyrlar. Çömüne aýlanypdyrlar. Fe in uhsirtum eger meni meni edilseňiz femesteysere minel hadi. Onu gurbanlykdan eliňizden gelýän mygdarça diýipdir-da. Goýun ýa geçi öz ýetýän ýaşy bar, şon ýalak ýerde durýarlar yslamda. Hom öwden iberýärler goýuny ýa geçini ýa düýäni. Hediýe diýip iberýärler, ýagny gurbanlyk çalma diýip iberýärler. Onsoň beýle kamany hop belli da, Mekgä çenli palança gün, 4 gündür, bir mezende belli. Aý indi barandyr. Onu dessur berýärler şol iberilen adama. Baran damak çalan şeýle diýýär-de. Aý indi damak çalandyr diýip, onsoň şo suratynda Ihramdan çykýarlar şonda. Aňyrdan ihram ýaky, ihram baglap gaýdylanda. Fe in uhsirtum pes eger meni edilseňiz, ýagny gaýtarylsaňyz, femesteýsere minel hadi, onda gurbanlykdan, ýagny we damak çalmaklyk maldan eliňizden gelýän näme muýesser bor diýipdir-de. Ondan soňra indi ýaňky ihramdan çykjak bolsaň näme etmeli? Kelläňi syrmaly ahyrdan. Ýa saçyňy gysgaldylýar, Ýa kelläň nämede syrylýar? Allah teberek we taala näme diýýär? Kelläňi syrjak bolsaňyz diýýär, şol iberen malyňyz Mekgä baryp, hareme baryp, damak çalynan bolmaly. Ýogsam diýýär, kelläňi syrmaly däl diýýär. Wa la tahliqu ru'usakum kelleleňizi syrmaň, hatta yeblugal hajju mahilla. Ta ki siziň hadiňiz, ýagny iberen malyňyz şol bar hareme baryp-da damak çalynmasa, şoňa çenli hakyňyz ýok, kelläňizi syryp dökülen ihramdan çykmaklyga diýýär. Indi sadaş näme millet ýa-da? Kellämiz syramyzda näme syrmamyzda näme Hudaý näme et? He? Gurbanlyk biz çalamyzda näme çalmamyzda näme Hudaý näme etýär? Le yenalallaha luhumuha we la dimauha. Bu gurbanlyk çalaňyzda Hudaý Taala diýen, ne Hudaý Taala şoň eti-de ýetenak, gany-da ýetenak. Welakin yenalu takwa minkum. Siz şu Hudaý Taala şeý diýipdir diýip, Allahdan gorkup şuny etýärsiňiz, şo Hudaý Taalanyň ýanyna barýar. Ýagny höküm bitirmeli, la bilýäňmi? Höküm bitirmeli. Şu wagt bäzem bolýar-da, bir zenany şu wagt barahym namaza durjak bolýar. Hop namaza durjak, ne hijab raýat etmeli. Hudaý, men bir özüm diýer eken, ben zenany soraýyn, men bir çözüm. Hop namährem de ki ýok. Hop men näme diýip çadyr barahym hijab raýat etmeli. Baba, Hudaýa gerek galsaň içiň daşyň görüp dur ahym o. Ne çargadyň aňsyny görmän nowmy näme? Ne, ola sen ýüregiňden ne habar bar ahym? Hemme zatdan şoň habar bar. Ştada şol maňa saňa bir ibadat şo. Şeýt diýipdir şoňa görä bolmaly. Şimdi bilem aýtýanlar. Hudaý Taala biziň etýän ibadatymyzdan ýarym real peýda ýok. Biziň etaatymyz, biziň fermanbordarymyz, biziň şoňa gul bolup-da amal etmekligimiz Hudaý Taala şo barýa, biziň derejämizi şol artdyrjak. Hudaý Taala putada bar ahym, hiç bir peýda ýok ýen. Ondan näme bilmez şada göre eýni. Hamana hop indi haja barýarlar. Hawa, geçirmände durlar. Hop bolýa-da ibermände yzyňa öwrüle gaýdyber-da. Bir näme görüň bar? Ýok, Hudaý tak düzgün goýupdyr. Şu eýni aýdylyşy aljak etmeli. Diýilişi aljak etmeli. Külli ybadatly şeýle-de bilýäň. Şu aýdylan zat, diýilen zat. Ýagny men agşamdan öň çekdi daha bir Hudaýyň bendesine kepleşdim. Oňam şu bedgatlaň hakynda gürrüň etýär-de. Ha, bedgatlaň hakynda gürrüň etýär. Beýtseň näce bolýar, beýtseň näce bolýar. Men ho günä bolýar-da men diýdim. Aý onda diýä, Kuran okamak günä boljakmy diýýär-de. Onda men diýdim, maslahat bolsa diýdim, men mundan namaza diýdim, iki tarap alkam okajak diýdim. Sen meň namazyň o da tarapda ahun-da. Sen meň namazyma näme höküm berýän diýdim. O namaz ahym diýýär. Hop şo namazy Hudaý bilen pygamber aýtdy diýip etýäň dämi sen diýdim, hawa. Hop bu da Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna biz aýada baramyzda, biz gabyr gazmaly bolamyzda, biz süfraň başyna doga etmeli bolamyzda, biz miýamalahym gabra adam jaýlamaly bolamyzda, haýsy bir zat bolsun, din adynda şuny kim öwretdir? Pygamber Hudaý. Ne? Pygamber Hudaý öwretdi. Başga kişi öwreden zady ýok. Şun din aýdypdyr diýip etýärse, näme diýip sada artdyrmaly biz? Eýni şu aýtşy aljak etmeli. Ama towjih etýär da bilýän. Men diýdim, eger karar towjih etmeli bolsa, her kim öz aýdanyny ýorup bir mana bermeli bolsa, ahun aga diýdim. Iblis Allah Taalanyň öňünde diýdim, özüniňkini towjih edipdir diýdim. Iblis adam ala secde etmeýär. O Hudaýa näme secde eden hak? O halaktani min nar. Meni otdan ýaratdyň, men palçykdan, palçyk aýagy şakda. Hafa depelenip duran men ot uçýan göňe diýipdir da şo. Wele Eger her kim özüniňkini towjih etmek bolsa, şeýtan özüniňkini towjih edipdir men diýdim. Onda mezhep nämä gerek onda? Din diýýärler nämä gerek onda? Dessur näme onda? Ýöne her kim öz towjih etjek bolsa, onda kitap gerek kim orada her kim towjih etýär. Ilerki gaýraksy barmy şoň? Ilerki gaýraksy ýok. Her bir bedgatyň ýanyna baraga sen. Şu öz bökýänligini, şu öz gyýyk-çyýyk etýänligini, öz sandyraklaýanlygyny, öz iýip ýören ämin her bir zadyny towjih etýärler. Etýärler menden aklany. Tarap bar ahim mawludyň hakyna kitap ýazdyr, men özüm okydym. 16 däne aýaty Kuran getiripdir mawludyň dogrulygyna. Özünden getiripdir da bilýän. Yani her kim özüninkini götürmek bolsa, onda mezhebiň manasy ýok ahy. Şu suratynda bolsa, Fe in uhsirtum femasteysere minel hedi ve la tahliku ruusakum hatta yeblugal hedyu mahille. Gaça-gaça aýtýan şu aýdylyşy ýalak bir aýdylypdyr dämi? Şu aýdylandan şu ybadaty üýtgetmelilerden. Ola barha aýtýan şu ulakam bir bähs bar Merkatda. Mekgä garşy gideňde, şu Mekgäni gördüňmi hawa, şu eliň galdyryp doga etmelimi, eliň galdyrman doga etmelimi? Ulakan ulamalaryň arasynda bähs şu. Baba şuňa bäs eder ýaly zatmyş. Hawa. Näme diýerler? Şu pygamber haj edipdir. Pygamber hajy görende ybadat dany şu. Şu awul Mekgäni görende näme edipdir? Elin galdyryp doga etdirmi, elin galdyrman doga etdir. Ulakan bäs. Biziňki ne? El galdyryp näme ibadet biz? Ýok, pygamber ştada şu ybadat bir şekilde edipdir. Şoňa görä etmeli. Ahyr fetwa bolýar, elin galdyryp doga etmeli diýen. Fetwa sözüň gysgasy. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Her Pygamberimiziň tertibinde her bir ybadat ki, haýsy bir ybadat bolsun da, şu ybadada Pygamberimiz bir düzgün düzen bolsa, şoň daş töwereginden, öňünden, ardyndan hiç zat kemeltmeli de, käneltmeli de. Äýni şu aýtşy aljak etmeli. Ne jynaza namazda Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum. Eliň alyp doga etýär türkmenlerde. Merkatda günä edipdir. Näme günä bolma doga tutady. Pygamberiň namazyny artdyrdyň diýe. Mesela arkamdan sonra wele zallin amin. Şimdi men şey diýeyim, näzir, maslahat kabul bolsun. Arkamda wele zallin diýer. Amin diýersen, şeýdip bolýarmy? Ne ýaňadyp doga etmeýän şo dada? Doga etmeýän arkamda. Ämin eki diýip dursun. Ne elini galdyrmaýaň? Çünki pygamber elini galdyrmap dursa. Şu bir ibadat da. Emma sen boş wagtyň bolýar, hamana şu wagtdan. Sada ýatydan soňra pygamberimiz palan et diýip destur ýok. Azat wagtym men. Gör iş dogasyny doga diýdi. Lazym tutulmanda doga diýip müşkil ýok bilýän. Emma bir ibadat diýip şu ibadat bolup bir şekilde edilipdirmi, şony üýtgetmelilerden. Näme diýip üýşüp Kuran okamaklyk dogry diýilýär. O bir para, o iki para, üç para. Aý şu men siziň öýüme öýüme gelipdirsiňiz da. Ittifagy, aý getirsen şu Kuranlary üç bir Kuran hatma diýdi. Aýby ýok, etseň edäýli. Emma şuny tertip gursaň, Ne dogry da? Pygamber sen Kuran hatm edipdir. Sahaba hatm edipdir. Tabiin hatm edipdir. Şularyň hemmesi Kurany bir özi okypdyrlar, özi hatm edipdirler. Kuran infiradi bir amal. Ijtimai zat däl ýani. Ittifagy bolsa müşkil ýok ha. Emma şo üçin tertipli ne dogry da? Şo köşe taýdan dogry da. Ha Kuran hatm etdik biz hawa, ne iş doga çykdy. Hen diýdi dogry dä diýe. Ne dogry dä? Pygamber etmekdir diýe. Şu pygamber Kuran okypdyr da şo. Hatm edipdir, pygamber üýşüp doga eden zady ýok. Doga et diýende ogluň soň ämin diýe diýin diýipdir ýani. Oň sözüň gysgasy agram berýän şo türkmen ileride göze bir düzgün bar-da. Pygamberiň etmedigini etmeli, näme de etmeli? Pygamber bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, şony üýtgetmeli. Pygamber dessur goýmapdyr, tebliğ ediň diýipdir dany bize. Ine hem internetiň üstünden 3 gün 40 gün 4 aý jemaat tebliğiň tertibinde kitap ýazma bilen ne formasyny ediber. Pygamber tertip goýmapdyr o taýda bilýäň. Tertip goýmapdyr. Şoňa gaýym bolmaly. Hawa, şu form. Ve la tahliqu ru'usakum hatta yeblugal hajju mahilla. Indi bir adam haja barýar, kellesinde ýaňky bar ahim. Bit bir çaýa, o zaman ol holakan saçlar barmyş. Galyban Okkaşa radıyallahu anhu Ya Resulallah şu kellesinden çen bit bire barmyşdyk da. Ha, indi ol gurbanlyk Mekke haramy barýança Indi saçyny syrmaly näme boldy indi? O şon ýaly bir meriçilik bolsa näme etmeli? Şonda ejaza bar syrmaklyga, elbetde, ýene de şoň näme jerimesi bar. Hä, gürrüň dawada şu aýdylana görä bolmaly gürrüň. Sahaba şo bolmaz, Pygamberden sorapdyr şony. Femen kana minkum maridan pes haýsy biriňiz meriz bolsa, ew bihi azam min ra'si ýa kellesine bir ezýet bolsa, näme etsin? Fefidyetun min siyamin ondan üç gün arada tutun diýýär Hudaý Teala. Ew sadakatin ýa altyn neferiň garnyny doýurmaly. Ew nusuk ýa bir däne gurbany. Gurbanlyk şu dogrusynda ýagny mal çalmaly. Fe iza amintum femen tematta'a bil umrati ila'l hajji femasteysara minel hadi. Indi ewde kafirler aýrylyndy. Mana aýrylyndy. Haja gitjek bolsaň gidamaly. Fe iza amintum her wagt ikisi gaýgysyz bolsaňyz indi duşmandan her bir zatdan ikisi gaýtaryp duran bolsa şu suratda näme? Femen tematta'a bil umrati ilal haj. Tematta'a her kim peýda alsa diýip de mana berýärler. Tematta'dan temettu etse diýip de mana berýärler. Eger temettu etjek bolsa bil umrati öňçe umra ilal haj ta haja çellim. Onda näme etmeli? Femesteysere minel hadi ýene de Şu tada bar ahim şu suratynda mal damak çalmaly ki Hanefi mezhebi näme oňa deme şükür diýip aýdylýar. Hop indi bir adam bir adam tapan akdandy. Mal ýok çalmana, ýogy. Näme? Garyp güni. O näme etsin? Femen lem yecid haýsy bir adam iki tapmasa, fesiyamu thalathati ayyam üç gün arada tutmaly. Ýedisi, sekizi, dokuzyn arada tutmalydan. Eger gurbanlyk çalyp başarmajak bolsa. Ha, ahyr aýda gün bolmaly, Arafa gün bolmaly. Femen lem yecid her bir adam ki tapmasa gurbanlygy, onda fesiyamu thalathati ayyamin fil haj. Şu hac mowsumynda ýedisi, sekizi, dokuzy näme gerek? Arada tutmaklyk gerek. We seb'atin iza raja'tum. Ýedi günde sogram diýipdir. Öwrülende. Öwrülende diýýäni Iranda öwrülende diýip aýtdyk de. Möwsüm äş tökenýär, ýagny 13 günde küle daşlar belläp, küle sowulýar ahyn. Şondan soňam da 7 gün arada tutmaly. Näçe gün boldy? Tilke aşaratun kamile 10 gün diýýär Hudaý Taala. Kamil 10 gün diýipdir. Oňa şu kanun kimiňki? Kanun her bir haj eden adamyňky däl diýýär. Bu ol bir adamyňky diýýär Hudaý Taala. Ki Mekgede Mekgeçi bolmasyn ýagny. O töwerekden gelen adamlar bar. Töwerekden gelen adamlar Kyran edip başarýarlar, temettu edip başarýarlar. Emma ähli Mekgäň özüne fakat hac edip başarýarlar. Iki hajy bilelikde töwerekden baran adam başa dogrusynda etmekligine ejaza bar diýip. Zalike limen ýaňkyny Kyrany temettu. Hamana mundan barýar umre etýär. Oňam ihramdan çykmaýar, ta mowsum hajy çenli soňam näme etýär, haj etýär. Ýogsa umre etýär, temettu etýär-de. Barýar, umrany tawandan soňam ihramdan çykýar, soňam ýamaşadan hajy ýamaşadan ihram baglaýar. Zälike şu ýaňky aýdylan haj we kim üçin? Zälike limen lem yekun ehluhu hadiril mesjidil haram. Ähli haramyň e, ählinden bolmady. Ähli Mekgede bolsa dä diýipdir. Ähli Mekke bolmadyk adama düzgün şo diýýär. Ahyrda tabşyryk näme? Wettakullah, Allahdan gorkuň diýýär-de. Ki iň ki ulakan zat da şo-da bilýäňmi? Hudaý Tagaladan bir adam gorky bilse, tutgusyndan gorky bilse dige ol adam günäden gaçmakdan sebäp bolýar. Şu wagt mana bendelere garşy ugrasaň, gijäň garaňkysy ýa aly daň marahym fark etmeýär o wagtda ýumruk ýaljak oglan öwde polis bar diýse, nagadar adamlar habardar bolýar. Näme gorkýarlar? Öwde dur diýýär, papagyna döneýin. Tä bir oglanjyk aýdypdyr, şaýta şohy etdim, bilýäňmi? Ha, şaýta şohy etdim. Aňyrdan gelýän adam bir adam göwnüni çyrak berip lama, häkisi baha diýse diýe näme diýýär? Gorkulýar. Şo gorky adam näme etýär? Gaýtarýar. Şol aýdylan düzgüniň tersine gitmesin diýe, bilýäňmi? Bu da şo suratynda Allah Taaladan gorksa bir adam Şol adam näme etýär bilýärsiňmi? Şonuň aýdanyna ters durmaklykdan gaty gorkup başlaýar. Wettakullah siz Allahdan gorkuň we'lemu muny biliň. O näme gorkmaly? Ennallaha şedidul iqab. Allah Taalanyň tutumy gaty güýçli diýär bilýär. Goşmaça taýda inşallah säý edeýliň. Kurany düşünmeklige bilýän, elhamdülillah umumy biziň sawadymyz bar. Ýöne Kuranda iki form aýat bar-da. Kuranda iki forma aýat bar. Sureýi Kamarda Allah Taala bir kefi dört tarap, bäş tarap öwrüläpdir. Näme diýýär? Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikr. Şu Kurany Hudaý biz aňsat etdik diýýär-de. Fehel min muddekir. Düşünjek bolýan barmy diýýär. Ve Hudaý Taala bir zady asan diýse, näde asan bolmaly-da? Kurany Hudaý Taala asan etdik diýýär. Fehel min muddekir pend aljak barmy diýýär-de, nesihat aljak barmy diýýär. Hom bäzin şu aýatdan suistifade etýärler-de, milleti ters bir düşüm oklaýarlar. Näme diýýär? Kuranyň özi aýdypdyr diýýär. Ve lekad yessernel Kurana lizzikr. Kurany Hudaý Taala aňsat etdik diýipdir diýýär. Muny üçin ahun näme gerek? Muňa diýýär, mezhep näme gerek diýýär. Kurany Hudaý asan etdik diýipdir diýýär-de. Hudaý Taala näme diýýär? Ve lekad yessernel Kurana lizzikr diýipdir-de. Pende nesihatdan üçin aňsat etdik diýýär. Ahkamaty kyn çytady bir hajyň gürrüňi bar-a. Şu hajyň gürrüňini terjime etjek bolsaň, men hem hulasaly terjime edip geçip gaýtdym. Şuň aşagynda dört-bäş sene kitap bar çytady. Utada ol jerimesi näme bolmaly, on etse näme, mun etse näme, gylyn ýolsa näme bolar, saçyny ýagşylsa näme bolar, on nagadyr ha gürrüň ýaty. Şu bir aýatyň içinde. Kuranda Allah Teala ve lekad yessernel Kur'an lizzikr. Kurany biz aňsat etdik, näme lizzikr. Pende nesihatdan üçin. Allah Teala gudratyna fikir etmekde gerek galsa, dessalla ba, mesalla ba, oýlanmaly ýerler ba, fikir etmeli ýerler ba, şo taýda Kuranyň aňsat. Emma ol ahkamat ba, Bir sürü etigadyýaty ki, ummatda yhtylaf oklan adamlar bar. Olar üçin saýlajak bolsaň näme? Hudaý Tagalaň Kuranda hokmy näme? Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lamun. Ehli ilimden şony soramaklyk gerek. Ýa? Etiullah we etiur rasul we ulul emr. Fukahalardan, başlyklardan itaat etmeklik gerek diýe. O tada şeýle. Emma bärdäki umumy suratynda aýaty Kuran Hudaý Tagala beter asan etdi. Şo taýdan bar ahim. Ýani Bu gijäň uzaklygyny indi ýazyp bardyk. Ýuwaş-ýuwaş günde uzalyp barşy, onda-da himmetli adama her wagt meýdanda. Şo Kurany okymaklyk, terjimesini okymaklyk. Ähli sözüň terjimesini almaly, ähli sözüň terjimesini. Şony düşünmeklige adat etmeklik. Şony oýlanyp, pikir edip okymaklyk, bilýäňmi? Sen güne barahym birçe sefer okyp çykaga. Ha. Şu başda ähli bidgat barahym. Oglanlarynyň Terjime Kurany okamaklykdan gaty gorkýarlar. Nädip gorkýarlar bilýäňmi? Şol Kuran bir adam özi oturyp hiç çaňsy teoriýa muzahym tapylmanjak. Kurany düşünmekde edip terjimesini okyp başladymy, öwlüýalar çagyrmaýar. Şehitler çagyrmaýar. Ölüler çagyrmaýar aga. Şu Kuranyň terjimesini başyp aça-aça geligilla gorkýarlar şu taýdan barahym. Kim mabada biziň oglan uşagymyz dagy ewrlamasyn bilýäňmi? Öz ýanyndan öler wehhabi bolamasyn diýip bilýäň. Men şundan gaty gorkýarlar. Şu taýda inşallah taala Kur'ana himmet edeýliň, düşünmeklige alada edeýliň. Wagt goýaly Kur'ana. Sen arabiçe okyp bilmeseň de bilme. Men şu farsyny düşünmeklige ehli sünnetden gaty alada etmeklik gerek. Elbetde bir zat bar ýöne. O-da şi, Allah Tagalaň towfygy bolmasa bolmaýar, gardaş. Allah Tagala towfyk goýmasa bolmaýar. Näme etmeli? Doga etmeli. Ýa Allah maňa asan et diýmeli. Ýalbarmaly, ýa Allah maňa asan et diýmeli. On bir zatda bar. Şu gawulyga garşy urjak bolanda äbaýly şeýle bolýandyr. Ýüzende bir asylyp durandyr. Gyr şonda şony. Zaňňa gal şonda. Tabi özümiz dostlarymyz bar. Bir aşan ahunkyda etikaf zat otyrkak. Nefil diye namaz okuyor diye nefil diye. Bir şey ayran Allahu ekber dikkat verin da. İçinde yakyan on men diye da. Ne yatacak wagtym da iki nefil namaz okumadyk gawda. Ha, okuýar gelen ak diye da. Goýan galýan belen şeyden göz akan diye Allahu ekber dikkat verin diye da. Okuyam okuyam diye. He? Nefsiňi döwmeklik gerek we şoň hakynda doga etmeklik gerek. Allahdan towfyk dilemeli, Ýa Rabbi maňa asan et özüň. Hem gawy iş etmeklige, hem günäden gaçmaklyga towfyk gerek, bilýäňmi? We hasdan has doga da gerek, näme hakynda? Ýa men hidaýat et diýmeli. Men hidaýatymy artdyr diýmeli. Hatda türkmen ilde bolýan agzalalyk. Bilýäňmi? Iki däne metjit otada şu bir-birine oňşanak. O başga bir zat diýip. Bu başga bir zat diýip. Ýol näme? Ol ahun, Bu-da ahun. Muň ýanyna barsaň öz delilini okaýar Kurandan. Oň ýanyna barsaň o-da öz delilini okaýar Kurandan. Bizi ortada sommaltdyrmam ýok. Diýip ýabyş. Ýa Allah, menä garasadym hidaýat et meni. Kimiňki hak ýa Allah diý, kökez maňa diý. Diýişiňde bolar, huşuňda bolar, hetmi kökezerler. Dost dogruçy şu diýip bar, ahim eger pygamber diýişinde gören adamlar bar, eşidýäňmi? Dogruçy şu diýip inşallah. Näme inşallah? Biz dilewar adam, başa dilewar adam kän. Bize allanmaň-da, dilewarlyga allanmaly aga. Bu da delil bar, o da delil bar. Kimiňki dogry, Hudaýyňky dogry. Otur doga et. Ýa Allah, meni hakka kökel ýa Allah. Laňyl haky bilip galaýly. Edibilmesek de haka hak diýip gitmekden özi, ol okam bir zat. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.